Salam dostlar hem doganlar. Ina şuňa Türkiýe diýýärler. Bizem 6 aý bäri şu ýerde türküň çöregini iýýäs. Ýöne bärde hezillik ýok. 500-600 dollar aýlyk berýär diýse türke gaýtjak bolup dyzap ýörmäň. Türke gaýtjak bolsaň, ine biz 2-300 dollar işleýäs. 6 aý bäri şu ýerde. Gelemizde pekarnada işledik. Soň restoranda işledik çaýçy bolup. Meniň kelläň dynç ýeri, men-ä çete çykdym sebäbi türke geljek bolsaň 25-30 ýaşlaryňda bolmasaň türk dilini gowy bilmeseň diňe kynçylyk. Hezillik ýok. Kyrkdan soň awara gaýtjak bolmaň diňe kösenersiňiz. Bärde azyndan 12-13 sagat işleýärler. Bil iş Türkmenistanda eden bolsaňam gazanardyk öz ýurduň ýalam bir ýeri bolmy. Ýöne türkmen bir bir zat bar diýse barymyz ýygyp gaýdýas. Bir gapdaldan arassa howa goýundan ýana alyp barýan iş ýok. Ýöne ony konuş sagat nirik ýatsaňam haýsy işine barsaňam işlärsiňiz. Içinde bir sagatjyk şol nan ýeňize dem alaýmasaňyz başga dem alma ýok. Şonuň üçin maslahat beremok menä. Bärde 500 dollar bar diýip ynanyp gaýtjak bolmaň diňe aňyrda gowrak işläň hojalygyň üstünde bolar ýaly zat dorunmaz. Şonuň üçin hem hemmäňe maslahatym Iýdik içdik ne güne düşdük diýilýän şu. Hany men goýunlarymy türkmen meýdanlaryny görkezeyim sana.